Beçesini uransoň, beçesine işi düşen ene. Aý özümiň oglum, meniň bir tegine perzendim, özümiň akguşum. Oglum, bar şöyle çentralny bazarçyga baryp, iki kilo kartoşka alyp gel. Gidinme men hiç ýere. Meni tutup urasydan soň maňa iş buýrasyz. Men size kahar etdim, hiç zadyňyzam edin men. Meýli meýli, geçire sen. Men seniň eneň, inagda bir şapat ursamam kahar etmelä men sen eneýe hiç kaçan. Men seni ýedirip içirdim. Men seni bu wagta çenli ketdeltirdim. Bugünkü günde meniň uran bir şapadyma kahar etsen bolsaň hoş meniň özüm baryp gelemen çentralny bazarçyga. Haý bar gelemen bar gelemen. Özümiň oglum. Gara toka iranskiý kartoşka alma hoşmy olar kymmat. Biýanky bizeň kartoşkadan al şundan hoşmy. Geldiňmi? Hawa. Aý malades ber. Muňa gara men saňa adam tek aýtdym Eýranyň kartoşkasyndan alma dep sen meni eşitmişsen ýa? Hä? Hudaý. Alyp git kartoşkaňy. Alyp git kartoşkaňy. Bardan almaşdyryp gel. Arzan kartoşkadan alyp gel. Twaý.